Salam aleýkum. Hormatly meniň kanalymy izleýänler, takip edenler, hoş geldiňizler şu günki efirime. Bu oçin важный bitte efirleriň biri bolady. Inşallah. Spasibo, spasibo. Bizleriň türkmen halkynyň na danny moment dawayte hemmesi toplansyn ýene hatya bir weçer dobry hatya bir az-maz adamlar toplansyn hatya bir on-on beş adam bolsun i a to soň tazaldan düşüntirmeli bolady dawayte wot çüt-çüt podождem gde-to bir iki-üç minut garaşaly i posle etogo başlymyz nesip bolsa. Başlagaly, потому что bizleriň bu общий derdimiz türkmen halkynyň pasport meselesi, pasport dogum belgesi. Ladno, başlybereli. Men podgotowilsy. Bildiğimiz dek, hormatly izleýjiler, Türkmen halkynyň iň kätde problemasy Aleýkum salam. Türkmen halkynyň iň kätde problemasy bu pasport meselesi. Bolsa hem zarubežde alybilmediler-de. Türkmenistan daşynda pasport bermediler türkmen hökmedi. I uje ýyllardyr bu pandemiýadan soň konkretno da wot şu zat ostro durdy şu wopros. I bu problema halyna geldi. I muňa muny izuçit edip prawozasşitnyý organizasiýalar hatda Helsinski fond ýazypdy tselyý 70 sahypaly doklad ýazypdylar. Hawa. I Human Rights Watch-a beripdiler-de. Human Rights Watch bilen ýazypdylar. Azatlyk Radiosy, men okyman. Äsler sluşaýte. I Eýwalla, eýwalla brat. I men sizlere posledowatelnostini görkezemen. Posledowatelnostini. Hawa. S çem şu gün türkmen halky stalkiwaýtsa, hormatly watandaşlar. Otkaz türkmenskih Azatlyk Radiosy. Otkaz türkmenskih wlasteý продлевать срок действия паспортов своих граждан, находящихся в других странах, является вмешательством в осуществление их прав на свободу передвижения и создает серьезные трудности для людей, говорится в своем докладе правозащитных организаций Туркмен-Хельсинский фонд и Human Rights Watch, opublikowannyý 11 noýabrä şu ýylyň on birinde opublikować edipdiler. Çitaýam dalşe. 70 straniçnyý doklad pod nazwaniýem Ya kak budto žiwu w kletke. Это swoýstwенно bizere, bizerde realnyýam kletkada ýaşymyza. Praktika okazalas wlastey Praktika geçiresler. Praktika otkaz wlastey Türkmenistana w wydaçe zagraniçnych pasportow swoim graždanam w Tursiýi opisywaet sytuasiýa swýazana s otkazom wlastey Türkmenistana prodlewać sroki deýstwiýa pasportow kak Popytku ograniçeniýa swobody swobodnych ograniçeniýa swobody sobstwennych graždan. Dannaýa praktika rassmatriwaýtsa kak çast şirokomasştabnyý repressiwnyý prowadimyh türkmenskimi wlastýami. Indi garaňlar, hormatly watandaşlar, bu realnost. Bu bolup oturan. Muňa repressiýa diýdiler. Muny bütün prawozaşitnyý organizasiýalar ýazyp oturan, aýdyp oturdylar. Meselem, i şu adyny hem moşny koýupdylar-da, ýa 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 kak budto žiwu w kletke. I eto realnost. Soň, şo dokladyň içinde, Kak otmeçaýet w doklade ofitsialnyýe litsa türkmenskogo konsulstwa w Tursiýi utwерждаýut, što graždani mogut obnovit svoji pasporta tolko po mestu registrasiýi w Türkmenistane, no ne mogut obýasnit kakim normam i zakonam obuslovleny eti trebovaniýa. Düşünesizlermi? Prosto wot men тоже ne mogu da wot zakon Zakon aýdyp oturan, bizleriň konstitusiýa aýdyp oturan, to što sen dolžun daşary ýurtda pasportlary bermeli diýdi. Meselem, a bular şo soraga jogap berip bilmediler. Prosto, prosto gel öýüňde almaşdyr diýdi. Çitaýym dalşe. Oni, türkmenskiýe wlasti, также отказываются выдавать свидетельство о рождении детям туркменских граждан, родившимся в Турции. Говорится в докладе, для получения этого документа от мигрантов также требуется возвращение в Туркменистан. Düşünipsiňizmi sizler? Ine şu metrika olaýy bar-a bizlerde. Tursiýada beçeňizler bolady-ä. Köpüsi şu ýerde ýaş ýigitlerimiz-de tanyşadylardan öýlenediler. Ikisi hem türkmen. Metrikany aljak bolsaň Türkmenistana gideseň. Wsё. Свидетельство o рождении, И понимаете, это это очень страшно, hormatly Türkmenistan watandaşlary. Плюс к этому, согласно данным миграционной службы Турции, в этой стране законно проживает около 200 тысяч туркменских граждан, но правозащитники и активисты считают, что число туркменских туркменистанцев находится, находящихся в Турции нелегально гораздо выше. Да, men отвечаю за то, что şu ýerde ýazylan. Men aktiwist, şu ýerde Nury hem şu ýerde. Hawa, ýalan geplemäge bermedi. Ýaman köp. Men даже могу сказать million spokojno aýdyp bilemen. Neofitsialno ýaşap ýöreýän Tursiýada watandaşlary. Hawa, 200 müňi, 200 müňi şonuň ofitsialno, predstavte sebe 200 müň. 6 milliondan 200 müňi aýyrsaň, 5 million 800 bolady. Dä 6 millionam ýok Türkmenistanda bence da. Teper garaňlar, men sizlere 2 ýyl geriye döndüremen hormatly watandaşlar. Rovno 2 ýyl mundan öň bolan situasiýany sizlere ýatladyn. Ştoby sizler polny kartina kelläňizde otursyn. Bular indi ýazdylara bu doklady. Prawozaşitnyý organizasiýalar indi ýazdylar. Bu uje dawnodan bäri gelip oturan zat. Hawa. I dawayte bizler men sizlere bitte wideo görkezin. Poýehali. Sahte vatandaşlık, doğum belgesi ve pasaport. Polis sahte belgeleri Eşitdiňizler. Sahte pasaport we dedi sahte doğum belgesi. İzini sürdü. Ortaya uluslararası suç şebekesi çıktı. Adeta paralel göç idaresi gibi çalışan ve yabancı uyruklulardan oluşan şebeke çökertildi efendim. Devrim Tosunoğlu'nun özel haberi geliyor ekranlarınıza. Daireler kiraladılar, hepsini neredeyse birer göç idaresi binası gibi kullandılar. Sahte vatandaşlık belgesi Görüpsilermi? Şu hemmesi türkmen pasporty. Ine şularyň. Hemmesi ýaşyl tswet. Ine görüp oturan bolsaňyzlar, zat bizeriň gerbiň surady bar. Poýehali. Belgeleri, pasaportlar, oturma izinleri ve doğum belgeleri sattılar. Dogum belgeleri. Düşünüpsiňizmi? Dogum belgeleri. İstanbul Güngören'de Nasıba İmamova adlı kadın nüfus müdürlüğüne geldi. Vatandaşlık için doğum belgesi sundu. Memurların dikkati sayesinde belgelerin sahte olduğu tespit edildi. Görüpsiňizmi? Ine şu ine, пожалуйста, garaňlar. Видите? Ine şu hemmesi türkmen pasportlary. Hemmesi. Şu videonyň ortaragynda näme aýdady? 140 ta pasport, 140 ta pasport ele geçirildi. 12 te izin belgesi и еще там 410 gram geroin dedi. Ava. И sahte doğum belgeleri ele geçirildi. Но içinde самый meniň ünsümi çeken это 140 ta pasport. Düşünýäsiňizmi? 140 ta pasport ele geçirildi. Hemmesi türkmen pasporty. Türkmenistan watandaşlarynyň pasporty. Gördüğünüzde. Indi garaňlar. Hökümet beren yok. Adamlar bir şekilde bu situasiýadan çykmaly. Dogry mu? Yzyňa barsaň seni обратно çykarmaýarlar. Türkmenistandan dogry mu? Soň adamlar şunaka zatlara başvurarlar. Ova. И men şu ýerde nämäni хочу отметить, да, hormatly watandaşlar. Bu реальный näme diýdiler ol? Ограничивать edediler seniň свободаňy. Muňa başga hili aýdylmady. Eger-de bu aýda oturan ine hazir şu doklad и на şu video sizlere azlyk aýda oturan bolsa, men sizlere и başga bir zady hem oka beremen. Bu 2 ýyl mundan öň bu problema munda gelip oturandy. Ava. И, кстати, bu habary ine şu pasport meselesini gördüňizler, ine Türk döwleti полностью habara berdiler. Ava. И bu zady aýtdylar. Bu позор emes, наоборот bile СМИ, media işlese, ine şunu tek ova çäre görüledi. Düşünýäsiňizmi? Понимаете? И теперь смотрите. Ýene hem Azatlyk radiosy täze habar beren bu 2-3 günlük mundan öň bolan habar. Men до конца oka beremen. Внимательно diňleňler. В столице Таджикистана в течение последней недели полиция задержала большее число туркменских граждан. Источники в Таджикистане непосредственно осведомлены о ситуации, сообщили, что у нескольких туркменистанцев, проживающих в Душанбе, были отобраны паспорта. Näme üçin pasportlary? По сообщениям источников, местные правоохранительные органы никаких объяснений по поводу причины изъятия паспортов у задержанных в Душанбе граждан Туркменистана не давали. Indi интересное başlady. Один из источников, говорящий с Азатлыком на условиях анонимности, рассказал следующее. В общей сложности за последние недели задержано около 40 туркменских граждан. У них отобрали паспорта. Среди них есть те, кто прибыли по двухмесячным туристическим визе, как и те, кто имеет годовую визу. Есть и те, кто имеет студенческие и рабочие визы. По словам источника, ситуация с массовым задержанием туркменских граждан возникла после драки, которая недавно произошла в одном из баров города Душанбе. В результате драки были задержаны несколько туркменистанцев, и при проверке документов выяснилось, что некоторые из них находились в Таджикистане по фальшивым разрешениям, короче. Короче, barda problema bolady, и şondan soň bu situasiýa başlady. I 40-da watan Türkmenistan watandaşlaryny tutadylar. 40-da. I muny daş okap gideseň, ситуация такой оборот alady, hormatly watandaşlar. И это прямое доказательство, да, того, что Türkmenistan hökümeti adamlary полностью, bilesiňmi, daşary ýurtda bol, Türkmenistan içinde bu полностью под контролем tutmagyň peşinde, hormatly watandaşlar. Читаем дальше. Один из туркменских мигрантов, проживающих в Таджикистане, предположил, что изъятие паспортов задержанных туркменских граждан может быть связано с выявлением фальшивых видов на жительство. Это фальшивый паспорт bolsa, фальшивый вид на жительство bolady. В данное время ММБ Таджикистана объяснение причин удерживает. Блин, извиняюсь. В данное время ММБ Таджикистана без объяснения причин удерживает паспорта туркменских граждан. Причина, как я уже говорил, может быть связана с тем, что у некоторых парней туркменов были возможные фальшивые документы, говорит, короче, неизвестный человек. Ну, Azatlyga habar berdi. Радио Азатлык не смогла получить официальные комментарии по поводу изъятия паспортов правоохранительных органов Таджикистана, потому что Таджикистаном Имамали Рахманов тоже диктатор конченый bar, который bizlerden bizler kandy bizleri gına bitedi oturan bolsalar, также o hem öz halkyna. Но tapawudy bar в любом случае, потому что olarda muniki такие паспорт problemasy ýok. Теперь, однако, радио Азатлык располагает копией протокола, составленного таджикской полицией 5 ноября. 5 ноября. В документе речь идет о восьми гражданах, о восьми гражданах Туркменистана, у которых были изъяты паспорта. В протоколе указаны имена туркменских граждан в возрасте от 21 до 31, но причины задержания не уточняются. Aýtmadylar. Потому что Türkmenistan hökümeti bilen вот так ajap-ajap bular. Официальные лица Таджикистана и Туркменистана посольства в Душанбе в ответ на запрос радио Азатлык заявили, что не располагают информацией о массовом задержании туркменистанцев. Aýdan ýoklar. Ну, Таджикистanyň näkesi aýdan ýok. И даже посольство. Министерство внутренних дел Таджикистана на запрос не ответили. Мы не в курсе этого инцидента, этим делом мы не занимаемся, короче. Таджик tarapy, да? Indi самое важное, да? Сотрудники посольства Туркменистана в Таджикистане, отказавшиеся представиться, как всегда, звонит edeseň, отказываться ederler. Отказавшиеся представиться, в ответе по проекту Азатлык Мигрант Медиа заявили следующее. На территории Таджикистана нет туркменских мигрантов, которые обращались к нам. В случае, если граждане Туркменистана к нам обращаются, мы предоставляем им все необходимые правовую помощь. Везде же провокация, извиняюсь за выражение. Однако, как утверждают туркменские мигранты, в Таджикистане туркменское посольство в Душанбе проводит работу по возвращению мигрантов обратно в Туркменистан. Пожалуйста. Görüpsiňizmi? Обратно getirmegiň ugrunda. Ýerde oturan işlerini hem bu tekstde aýdady. Посольство Туркменистана вместо того, чтобы помогать своим гражданам, привезло 4 автобуса и собирает туркменов при помощи полиции, которые отбирает у них паспорта. Сначала их передают органам национальной безопасности Таджикистана, а оттуда их передают в ведение посольства и депортируют в Туркменистан, рассказывает, рассказал туркменский туркменистанец, говорящий на условиях анонимности из-за опасений за свою э, безопасность. Düşündiňizler? Ine nimşede tutdular. Awtobus, tup awtobus getirediler. Hawa. Tutduradylar. Özleri tutduradylar dana. I tajik polislerine tutduryp hawa izol o aýdaly izolýatora, izolýator emes. Obezýaniýa sokduryp, ondan soňam obratno Türkmenistana ýolladylar. O ýandan alyp özleri. Düşünesizlermi? Вот, пожалуйста. По словам другого источника, в данный момент десятки туркменских граждан грозит депортация из Таджикистана в Туркменистан. Насколько я знаю, сотрудники национальной безопасности Таджикистана удерживают паспорта 32 или 34 туркменистанцев. Посольство подготовило транспортные средства для возвращения в Туркменистан, говорит источник. Garaňlar. Hormatly Türkmen, Türkmenistan watandaşlary. Здесь такая тема, да? Kömek etmek ýerine, как всегда, türkmen hökümeti owa, наоборот gelip urubam gidibiledi. Owa, в любом случае sizleri Türkmenistana alyp gitjek boladylar. Migrant maňa garaňlar, Türkmen Türkmenistan 6 6 million naseleniýesi eger hemmesini içine soksaň da, может и 5 million da, ondan 6 million ben сомневаюсь в этом. Hemmesini içine toplanyňda hem 6 million bize просто ýatyryp bakyp bilediler. Tajikistanyň men tajik halkyny men очень уважаю. Tajik halky men olar оскорблять etjek bolup aýdam ýok. Но tajik tajik Tajikistanyň halky на данный момент özleri migrirowat edediler. В основном Rossiýa gidip işlediler bilesizlermi? Также Tursiýada işläp ýöretdiler. И kanday edip bizleriň watandaşlar Wena gidip işläp ýöretdiler. Men вот этого не могу понять. Düşünesizlermi? Также Özbegistana gidip işläp ýöretdiler. Bu ýandan spokойно alyp bilediler. Бывший СНГ-dan. Spokойно alyp bilediler. Ama вот эта вот ситуация, да, это позор, блядь. Maňa garaňlar o bize bularyň beçesemez onda dedi o içine hem sapok kulağından çekip urup depip alyp gidip awa kim biledi nimşe dediler. Bu 8 ta watandaş kaldy ya içeride. Olaryň pasportlaryny beren ýoklar. Pasportlaryny alypdylar. Nim üçin alypdylar sizlerce? Hormatly watandaşlar. Mesela Tursiýadaky olaýy görkezdim, что Tursiýada sahte pasport ona oňaradylar и главное Türkmenistana gitmezlik, dogry mu? Давай şu günkü ýene hem ýene hem Azatlyk radiosynyň bir habaryny görkezjek mesela. Мне видеоролик Hormatly Türkmenistan watandaşlary. Смотри, этот, ты мне Bir sekund. Bu журналистский расследование eden bizleriň Türkmenistan watandaşy Reýimberdi Kurbanow журналистский расследование etdi. Ава. И просто послушайте, о чем там они говорят. Смотри, этот, ты мне видеоролик показал, что этот паспорт там светится, все нормально, да? Там чип, все проходит. Да, брат, Смогу я с ними? который я сделал, брат. Смогу я с ними там получать визу, летать в другие страны? Так, garaňlar, давай вот так будем говорить про это. Şu wideo görä zat etseňizler, пожалуйста, garaňlar. Видите, вот это вот, ine şu sahte pasport oňara ekenler. Düşünesizlermi? Пожалуйста. Это ine şu sahte. Sahte bütün zatlary защищен, да, вот это logolary zadyň tekinde инфракрасный gök inekanyň tekinde görseň, они светятся, да? Düşündiňizler? Так, смотрите. Bar şunaka sayt, где они özüniň uslugasyny görkezediler. Так, görnämi ýokmy sizlere? Ýewrope ine şu ýewropeýskiý baýdak, Ýewropanyň baýdagy, prawa, karta pobyta, wse ukrainskiý dokumenty, prawa, ukrainskiý pasport s çipom, prikoliz, blin, karta pobyta Polşada, ID karta, uzbekskiý prawa, pasport, blin, wsё deluýut para parni. Этим ограничиваются? Да нет. Так, едем дальше. Görüpsiňizmi? Туркменские права, пожалуйста. Şu Telegram kanalda şunuňkidäki reklamasy bar oňa. Diplom alpi, alpinist alpinistskiý korочка, metrka, вот görüpsiňizmi? Baýdaklary bilen durupdy bilesizler. Oý, bile. Едем дальше. Короче, так. Reýimberdi Kurbanow da, men oňa Roma diýmen. Короче, перепиska-da du bilen, ýaňky zat bilen. Kim aly şo? Ýaňky şu dokumentleri oňaradyr oň bilen. Salam aleýkum, brat. Сделай, сделаем какой. Salam aleýkum, брат. Сделаем, какой документ вам нужен, короче. Сделаем, какой вам документ нужен. Ýaňky пацан ýazady. Документ oňaradyr. Нужен туркменский паспорт, короче. Хорошо, сделаем. Ýaňky wideony gördüňizler Ene şu wideo şu. Görüpsiňizmi, полностью logotipli, zatly o, görnüp duran, как положено. Бля, вот просто, просто oňary bilediler bara. Дальше. Сейчас, секунду. Просто men muzykasy bar Azatlygyň. Zat bana da bilediler. Şonuň üçin koýam ýok. Короче, bu ýerde soran, ты узбек, брат? Да, я узбек, короче. Рома ýazady. Не, брат, мне тут в Европе нужно. Ты знаешь Туркменистан? Короче, НК, ДК, короче, паспорт своим гражданам. Короче, не дает своим гражданам. Я возвращаться в страну не хочу. И bu пацан ýazady, короче, паспорт аэродром. Если сам найдешь человека, легко будет и подешевле дойдет тебе, короче. Рома ýazady. Деньги не проблема, брат. Паспорт аэродром. Тогда достану я через курьера вам там на, короче, румский, блядь, Румия ýazan. В Румынии, короче. Созвонишься с курьером, получишь документ. Супер, брат, спасибо, давай завтра вечером созвонимся. Ок, брат, короче. И дальше. Сейчас. Нормально, да? Там чип, все проходит, паспорт там светит. Ты мне видеоролик показашь, паспорт там светится, все нормально, да? Там чип, все проходит. Да, Смогу я с ними? Который я сделаю, брат. Смогу я с ними там получать визу, летать в другие страны? Будешь там по всей Европе можешь внутри ездить куда хочешь. Ага. Хоть на самолет, хоть на машине. На Туркменистан не можешь с этим, брат. Потому что это ихний, это ихний заводской же, они знают все равно, брат. У тебя когда опечатка возьмет, ты уже горишь, брат. Вот я, например, сейчас пойду в посольство Малайзии, Малайзия мне визу поставит на этот паспорт, они не узнают. Да. Да, нет, они не могут узнать, брат. Так, давай еще одну прокомментирую. Ýaňkydan sorady da Roma. Men любой ýere gidip bilemem diýdi. Любой ýere gidip bileseň. Только Türkmenistana gidip bilmeseň. Näme üçin dese, потому что olar по-любому bilediler diýdi. То, что паспорт фальшивый diýdi. Galan ýere gidip bile, Malaýziýa gidip bilemem diýdi. O hiç qanaqa problema ýok diýdi. Bence Malaýziýa biledi. Я не думаю, то, что bilmediler. Наверное, какой-то Arasynda reglament, какой-то pasporta какой-то изменение etse, наверное, сообщать ederdiler-dä. Hawa. Я не знаю, да, вот, я не думаю то, что Malaýziýada, başga ýerde sahte pasport bilen. Kstati, men muny reklama edemok bu ýaňky sahte, sahtekary. Men просто комментирую новости. Hawa, как-то вот так islere, sizleri bilgilendirip oturman. И теперь bizleriň aktiwist, тоже aktiwist. Hawa, послушаем его, он что говорит об этой ситуации. Başyndan geçirenini, eşidenini Azatlyk Radiosy bilen paýlaşady. Şu Türkmenistanyň problemasynyň ýüzünden hem pasport berilmegiň ýüzünden köp türkmen migrantlary esasanam şol falşiwy pasport oňarylýan bir nämeler bar şirketler diýsegem bolýar şolar şo taýa baryp 1000 dollar 800 dollar pul berip pasport oňaryp ýörler. Azerbaýjada Azerbaýjanda gördüm men şony öz gözüm bilen. Yani şol oglanlar bilen mysal üçin baryp pasport pul berip pasport alyp gaýdanyny gördüm. Edil biziňki ýaly pasport. Edil çisti şol nämeden şo pasportdan ýasap durlar. Türkiýeden deport diýdiňmi, beýleki diýmek, beýleki ýurtlara sen çykaňok, gideňok, bolanok. Ine şon ýaly bir kanunlar özleri ýöretdi. Aslynda şo migrasiýanyň nämesinde 30-njy madda 8-nji bölüm bölümde öz şu halkyna garşy nämeni ulanýarlar. Türkmenistanyň Migrasiýa hakyndaky kanunynyň 30-njy maddasynyň birinji bendiniň 8-nji bölümi Türkmenistanyň raýaty daşary ýurt döwletlerinde bolan döwründe adam söwdasynyň pidasy bolmagy ýa-da gulçulyga duçar bolmagy mümkin diýen howatyrlanma bolan halatynda raýatyň Türkmenistandan gitmegi wagtlaýyn çäklendirilip bilner. Ýörite menem ine aslynda menem şol maddadan 30-njy 30-njy madda 8-nji bölümünden menem şo ýagdaýa getirdiler. 2-3 sapar çykjak boldum, ibermediler. Ну чё? Ну что, hormatly watandaşlar? Достойный вот men приветствую, да, Романа ine şu расследование sini. Там дальше о чем там говорилось? Да, там уже просто maňa хочется показать то, что вот эти вещи делаются, hormatly watandaşlar. Düşünýäsizlermi? Adamlar çäresizlikden, реально çäresizlikden şunaka zatlara baş urup beripdiler. Kstati, Azerbaýjana gidediler bizleriňkiler. Polşaýa gitmek üçin. 3 aý, 5 aý ýatadylar. Ýa вообще Ýewropa gitjek bolsalar Azerbaýjana bararlar. Maňa garaňlar. Sakyn etmäňler bu işi. Это глупости. Tutulsaň срок, реально срок bar. Реально bile basyp goýberediler. Не то что Европа. За решетку gideseň. За вот такие паспорта. И o adamlar hem düşünse bolady. Çäresiz, обратно gitmejekler. В любом случае, хоть куда, но обратно gitmejekler. Также Турциýada hem edip beripdiler. Также Турциýada hem oňartyryp beripdiler. Hawa. Представьте себе, что за hökümet kaçan sen şu ýerde bizleriň şu ýerde eredeýän gyzlar, şu ýerde eredeýän gyzlar, они очень мучаются. Bilesizlermi? Türkmenistana gidi gelmeli bir zat etjek bolsaň. Beçäň какой dokumentini aljak bolsaň. A зачем onda sizler Türkmenistan hökümeti недостроенный hökümeti вообще умом лишенный hökümeti onda nimäge gerek sizleriň bu goýan konsulstwo laryňyz? Ras sizler обычный watandaşa kömek edip bilmeseňizler, dokumentini berip bilmeseňizler, Türkmenistana gitjek bolsa pasporty üçin. Вы что делаете? Чё, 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 какие мозги у вас? О? Чем вы занимаетесь? О? Bir zat etjek bolsaň, mende 35 te wideo bar, bar блядь. Как neredesler watandaşlardan взятка sorap. Adamlar žalça edediler. Bizem primoý efirlarymyz bar. Palança zat, palança dokument aljak bolsaň, palança manat soratypdylar, açyk soratypdylar diýip. Bilesizlermi? Ýapyňlar onda konsulstwany. Posolstwany. Ýapyňlar, k çortu gerekmidi o? Ras muny kitek muçt etjek bolsaňyzlar. Adamlar çäresizlikden ýa şunaka zatlara baş uradylar. Hawa, dokument aladylar, sahte pasport aladylar, tutularlar basyl gidediler. Onuň niýetinde wsego liş bir ýerlere gidip işlemek, öýündekilerini bakmak. Prosto niýeti gidip işlemek bir ýerlerde. Öý beçelerini bakmak, dostoýny ýaşatmak. A bu hökümet imенно ana ony ikide edip koýadylar, ene adamlar pažalsta. Ine azyk nirde ot bir ýerde eşitdiňizlermi türkmen habarlarynda to şto şo 40 da watandaşy tutuldy, sekkiztesiniň şo Tajigistandakiniň sekkiztesiniň pasporty sahte dep, hä, falşiwy dep. Ýok, eşitmediňizle, aýtmydylar. Bizlerde bizlerde Türkmenistanda tolko Arkadagy onuň saýasynda jaýlar salynyp oturan, onuň saýasynda hemme zat bolup oturan türkmen halky ýagşy ýaşap oturan. Men silno sowniwaýus. Wideolar adamlaryň TikTok efirlerde oturyşlary, dert paýlaşyşlary ob etom ne govorit. Deý meniň özüm hawa 6 6 6 6 ýyl boldy Türkmenistan Türkmenistandan çykyp gaýdanyma. Hawa. Men bilemen situasiýany. Türkmenistan içinde hazyram şonday Hawa. I şu hökmede otursa i soňam şonday bolady. Hiç zat üýtgemedi. Nime sögünip bile ot Kakajan aldy. Bir dilde gürlesene rus türkmen türk dillerini garýaň welin düşünmek kyn. Çarjowça gepletma. Meniň öz ene dilimde gepletma. Hawa. Eger-de düşünme duran bolsaň Çarjowa bar. Çarjowda ene şunda geplediler. Hazır kanda men gepli oturan bolsam ene şunda geplediler. Düşünezem? Şu только aýrymçylyk, türkmençe gürle, türkmen, e, şu türkmençe şu. Hemen naturera bilet. Şu za demon isler bilet. Nereden alnaslar esler bilet. Bir şey var. A neme Özbek yok mu Türkmenistan'da? Taşauz, Taşauz özbek, bolşinstwo özbek şo ýanda. I ço? Men obязательno nime üçin men öz ene dilimde geplemeli emes? Da k çortu temadan uzaklaşdyraslar bara. Karoçe, hormatly Türkmenistan watandaşlary, sakyn hiç kelleňize hem getirmäňler şunaka pasportlary. Hawa. Bize direnmeli, ştoby şu ýerde bersinler. Tajigistandamy sen? Şu ýanyň posolstwasy bersin, konsulstwasy bersin. Tursiýadamy? Şu ýerde bersinler. Tursiýada Beçeläň dokumendini alyp bilmeýän adamlar kanaka azaplar görüp ýöräpdiler. Meselem, hawa, köpüsiniň äri tutulady, hawa, äri tutulyp gidedi, beçesi nedawno boldy, i ikisi hem är hatyn ikisi kaçak, beçesini kanda dokazat ededi to şto şo türkmen watandaşy. Kanda alyp gidibiledi şo hatyny, öz beçesini. Ponimaýete? Ene şunaka bilinmän bar, ene şunaka problemalar bar. Amma bilmän kandy çözediler ony. Bardyr bir ýoly. Amma azap bilen çözesler. Şu hökmet şony etmeli bize ro. Tanamaly, bermeli dokument. Eýe çykmaly öz watandaşyňa. Ne to что eýe çykmaly, sen sen seniň obýaznostyň şo konsulstwa. Meniň beçeme dokument bermediler. Meniň beçeni beçem şu günki gün iň kiçgine oglum lico bez graždanstva. Iz-za togo što men aktiwist, iz-za togo što men şu konsulstwa işleýän ýok, şu hökümet işleýän ýok diýenim üçin meniň beçeme dokument bermediler. Men karaşyňlar al, men takoý zat taýynly otupman sizlere. Sizler podaždite ýeşe. Men aýry rolik sizlere edemen bara. I muny postarayus bara millionlara ýetiremen, millionlara. Hawa. I bütün prawozasşitnyý organizasiýalar, kanaka kurum bar bolsa, hemmesine men to što sizleriň meniň semýam bilen eden zadyňyzy men sizlere bara burnuňyzdan fitil-fitil getiremen. Her bir toplantyya Ýewropa gazyňyzy satjak bolup baraslara, men imенно şo meniň dokumentim koýadylar sizleriň öňüňize. Sizler karaşyňlar, meniň etjek zadym bar sizlere aly, samsyklar bilen. Meniň ogluma dokument bermediňizler, meniň ogluma metrka bermediňizler. Hawa, lico bez graždanstva bolup duran meniň oglum. No sizler sabyr ediňler. Daşary ýurtda bolup ýurt üçin aladasyny etme, ýurt daşyndakylar daşyndakylaryň aladasyny et agam. Ýurt daşyndakylaryň aladasyny gara men wot smotri men şu zady aýdyp oturtman. Nime üçin aýdyp oturtman? Şu zatlara baş urmaňlar. Ine şunaka sahtakärlik bilen basylamyz. Basylyp gidediler. Adam gidesler. Türkmenistana emes, şu ýerde basylyp gidesler, hormatly watandaşlar. Это serýoznyý srok. Это во первых. Во вторых, to što dokument beren ýoklarmy? Hawa. Direniňler, beriňler demeli. Obraşaýtes, obraşaýtes. Budem delat, petisiýa edemiz. Petisiýa ýazamyz. Gerekli ýerlere ýetiremiz. Etmeli. Aýdy oturyp mana, är hatyn kaçak galdy, beçesi boldy. Owa, äri tutuly gitdi, hatyn nimşe etjegini bilmin, owa, efirlere girip ýöreýänti. Mende hatda başga ýene bitte kanalym bar, üçünji kanalym. Ony az ýapyk goýdum. Şo kanalyma gelip şo zatlary aýdyberdi. E hazyram şo şo problemalar dewam edip oturan. Hormatly watandaşlar. Aýdy ötüp bana ine adamlar rasledowaniýe edediler. Adamlar şu zatlary çap edediler. Azatlyk radiosyna podpisywatsa ediňler. Habarda bolaslar. Maňa podpisywatsa ediňler men hemme nowostini bir araya koýup bile bitteme bitte syraly menden sizlere şony podawat edemen hormatly watandaşlar. Neme postarayus Postarayus täzeden taşeden gaýtala. Aýan tazadan gaýtala. Düşünmedim. Salam aleýkum agam özüň Salam aleýkum agam dözüm bersin Allah kuwwat bersin amin amin. Wot ine şu mentalitet da karoçe. Mentalitet bile. Prosta garaňlar, men bilmen, her kimde bir özüniň pikiri bar, her kim po-svoýemu da wot dumает, no bilmem bara, mende bitte soragym bar sizlere, hormatly watandaşlar, hormatly izleýjiler, türkmen halky sabyrlymy ili korkakmy? Jogabyny ýazyňlar pažalsta. Ali, a poçemu tebâ Geldi Kärizow ne sponsiruet? Zaçem mne sponsiruet? Vy menya sponsiruete. Prosmotrlaryňyz bilen, laýk bilen. Hawa, i ýest te, kotoryý skiduet maňa ene şörme pul. Hawa. 50 lira, 100 lira, 200 lira kim köp atan atan atanlaram bolady. Kim через телегу, да, братан, вот поддерживают. Не покупают, а просто поддерживают меня, meniň alyp baryp oturan işimi, meniň kanalymy. Eyvallah. Başga hiç kimiň men sponsirowaniýasyna не нуждаюсь. Geldi Kerizowyň puly özüne bolsun. Не надо maňa hiç kimiň puly, hiç kimiň zady. А то еще скажут, еще подкупают. Hiç kimiň tekstini okaman, то, что aýdyp oturan bolsam, это только от себя, meniň özümiň aýdyp oturan zadym. Ýalňyş aýdyp oturan bolsam, o meniň ýalňyşym. Hiç kimiňki. Tekst okaman, biriniň aýdyp oturan biriniň ideologiýasyny alyp baram ýok, или же birin ни под кем, да, короче. Я то, что как вижу, вот, так и делаю. Народ с тобою, брат. Народ с тобою, брат. В полный вперед. У нас, у всех и у тебя все получится. Иншаллах. Иншаллах. Allah велик, bolar inşallah. Gorkak dep ýazan. Sabyrly desek ýalňyş bolady. Nime aşa ýazan hem sabyrly hem korkak. Больше korkak. Köpräk korkak da. Garaňlar. Bilmem men bara. Korky bir ýereçe. До каких-то поров. A soň sabyrly. Sabyrly, sabyrly, sabyrly 33 ýyl boldy. Sabyr. 33 ýyl. Iki pokolение. Алишер, 55 человек сидят в эфире. Короче, один вопрос не могут задать по теме, час почти прошел. Ну да, вот именно вот так. Именно вот так. Алишер, bro, salam aleýkum. Bro, seniň bu gidip oturan ýoluň riskowny emesmi? Seniň potyhy ýitirmediler. Короче, riskowny, riskowny emesmi? Seni по-тихому, короче, ýitirmedilermi? Ýitiribilediler. Ama şu zada göz ýumasaň, şu zady aýtmaly emesmi? Bu kimiň problemasy? Bizleriň. Kim решать ededi? Ular etmeli, hökümet etmeli. Ama etmediler. Düşünesizlermi? Hep ýalan. Hemmesi ýalan. Hemme, не то, что я тупо, bara, тупо делают, не знаю, çepe garamaly wagty ular saga garamy, ýa saga garamaly wagty ular çepe garamy. Просто не интересует, у них есть граждане, нет. И korkup soň nime? И men честно aýdayym sizlere, я хочу, чтобы meniň beçelerim Türkmenistanda ýaşasyn и adalatly bir Türkmenistanda ýaşasynlar. Hazirki şu situasiýany meniň roditellerim maňa goýup gitdi. Давай вот так скажем, да? И men özüm beçelerime goýmajak. Я хочу сделать так, чтобы в Туркменистане было adalat gelsin, да, хватит, может, что. Bizlerde все могут, люди в погонах или же при какой должности işleýän bizlerde как бы hazir крепостное право bar, отвечаю. Есть, есть бедные, бля, и среднего условия ýok bizlerde. Есть бедные и богатые bar. И над богатыми царь bar. Не знаю, царьки diýmelimi, я не знаю, как их там назвать. Şu Berdimuhamedowlar bar da. Это считай, kätde stol, stoluň üstünde pir gidip oturan, owa. И şonuň owşaklary düşe diýe, olaryň stolundan. O, o ýanda правоохранительный органlar, häkimler şu stoldan питаться edediler. И u ýandan soň şu mразьlaryň. Berdimuhamedow stolundan akan owşaklar, olar ýe bolansoň u ýandan akan owşaklar это уже halka. Düşünýäsizlermi? И это nespravedliwo blä. И это nespravedliwo. Muňa sessiz kalmak это считай özüňi uwažat etmezlik da. Özüňi uwažat etmedigiň bolady. Tak, Alişer, так, a что за tema? Da, что за tema? Ýene-de sabyr. Ýok, sabyrly emes bizler. Bizler biraz mas halkymyz gorkak. Gorkak we ýalaka 70% galan 30% goşulma, goşulmady da, karoçe. Gelip etta fonda reşat Зуй, блядь. Блядь, что ты пишешь, блин? Я не могу понять тебя. Пустые разговоры, лучше выходи на работу, дети будут жить в достатке. Давай, не надо меня учить, что мне делать, а что мне не надо делать. Я вас очень прошу. Нравится, пожалуйста, комментируйте. Не нравится, никаких проблем. У каждого свой выбор. Salam aleýkum, земляки. Uýganyň, uýganyň, nime? Uýganyň diýdi. Alişer dogry ne, Напиралы умный человек. Удачи вам только вперед. Благодарю. Брат, salam aleýkum. Как настроение, здоровье, родной? Как с тобой связаться? Я из Москвы. Обращаюсь. Хотелось бы пообщаться. TikTok залетай. Описание girseň, любой bir wideomyň TikTok bar. TikTok'un ссылкасы bar. Заходи, подписывайся на TikTok эфир kanalyma и там в личку можешь написать. Ты и здесь тоже можешь вроде бы в личку написать. Брат, я так скажу, что они думают, что отправляя народ за границу, избавляются от проблем. Но на самом деле-то люди, которые за границей живут, им сомну по им сомну по полному, пускай думают так. Сомну. Да, люди живут, но по полному diýeli. Но ýene hem şu zat bar da, maestr. Maestr. Вот sen 100 ýyl ýaşa başga bir ýerde. Sen в любом случае gelgindi bolasaň, в любом случае ýabanjy türkçede или же приезжий bolasaň, хоть 50 лет sen ýaşa. Неужели bizler indi давай будем hemmesine тогда предлагать, давайте gaçyňlar Türkmenistandan, что ли? Так будет, что ли? А? Это неправильно же. А bitta семья, блин, это максимум 100 человек, да? 5 million, блин. Hiç zat derdi bilen ýok, hiç zat da bilen ýok. 100 adam управляет нами. И не то, что грабит, просто позор это у нас. Во всем мире bar. Я не знаю, meň pikirimçe, я не соглашусь с тобой. Берегите детей, все будет хорошо. Eyvallah. Ah, Kakajan, nagara. Söýme. Вы можете только по-русски. Maňa разница ýok. Türkmençe, orusça. Не, брат, там было грамматические ошибки. Может, брат, да, бывает, неправильно напишешь, я тоже неправильно иногда читаю, маэстро, это Да, маэстро, я тоже иногда неправильно читаю. Не идеален, да, короче, бывает это, брат. Kakajan ýakmasa Watan habarlaryny diňle. Sag bol, как там zat Alihan, Alihan Bazı sag bol братан, вот благодарю, брат, sen точно jogap berdiň. Bu bar git Watan habarlaryny diňle. Natdyry. Žakoýla Jak Žokaýla Žokaýla 100 odam. Düşünmedim ama. Я сказал, что когда люди вернутся обратно, веру мало, верю мало, не покажется, поверь, брат. А мало не покажет, давай еще раз прочитай. Я сказал, что когда люди вернутся обратно, веру мало не покажется, поверь, брат. Верю, верю, мало не покажет. Это 100%. Кстати, menem şuny aýdyn sizlere, Türkmenistana обратно barsaňyzlar, Kanda Türkmenistanyň koýkaýdan bolsaňyzlar, и şon diýem alaslar. Şo stolba, şo laýly ýol, şo magazin, Durdy ekeniň magazini ili Bahargül apanyň magazini hiç zat üýtgemedi. Otwečaýu я вам говорю. Где tört welaýat aýda oturman. Aşgabat da on ежедневно меняется. Hawa. И это просто ограбление народа туркменского, да, полный halky soýma, Aşgabada bütün вливание. Он посмотрел, да, gördi, бля, Aşgabat все равно детище Ниязова, да, Ниязовың әді başlagan zady, нахер dedi, men gidemen лучше, у меня столько миллиардов, mende şunça pul bar, men gidemen лучше, Arkadag şäheri kuraman dedi, да, ну, пожалуйста, Arkadag şäheri kurup oturan. Kimden sorady? Sizlere gerekmi, hormatly watandaşlar? Hä? Kaýsy biriň sizleriň Türkmenistanyň Aşgabada girip bilesizler? Başga welaýatdan girip bilmisiňiz sizler turist. Hawa. Tak, nimeýe git. Nereye gitmeli? Ýol ýapyk. В смысле? Nere, nere, kanaka ýol ýapyk? Ýurdumyz hökman üýtgetmeli. Конечно. Пожалуйста, laýk basyňlar eý. 54 adam oturan bara, 16 tane laýkymyz bar. Я вас очень прошу. Даже şu просто laýk demeli bilesizler bara. O как TikTok'ta. И bu rekomendasiýa atady. Больше бы людей было. Вроде бы sizler üçin hiç zat emes, a meniň üçin очень важно. Брат, в описании нет ТикТока твоего Телеграма, телега. Короче, сделай так, ННА. Başga wideolaryma gir и men bu ýerde описание hiç zat goýmadym. Indiki beýanki wideolaryma gir, там обязательно есть. Assalamu aleýkum, Alişer. Ýagşy, ýagşymyň? Bu günem efirine girip bilmedim. Ýanymda telefon düşünýän adam Allanyň nesip eder, Allanyň Alla nesip eder etdir Allanyň nesip etdiren güni görüşeris özüňe ýagşy gara. Spasibo Islam. Eýwalla brat. Spasibo. Вы не türkmen, horezmцы вы. Да какая разница, блин, men Türkmenistan watandaşy içine hem sapok. Ну, блин, вот что за тема такая, да, вот, sen türkmen emes, sen horezmli. Да, bilemen, Çarjow Horezm, Taşauz Horezm. Это ничего не меняет, о. Вот для меня, meniň üçin hiç zat не меняет. Абсолютно. Men şu temadan uzaklaşjak, okamajak şonaka temalary. Какая разница? Maňa gara men düşündirdim. Я еще раз говорю, еще раз просто переповторяю. Maňa garaňlar. Men üç pokoleniýa Çarjowda ýaşap oturtman. Üç pokoleniýa. Meniň atam tarap hemmesi ahally. Düşünesizlermi? Ahally. Düşündiňizler? Ras na to poşlo da. I mne prosto nasrать kanaka millet kanaka kaçestvo çeloveka. Vot şto важno. Hormatly watandaşlar. Düşünesizlermi? Ýok, hormatly watandaşlar emes. Kak tam Bek Bekow. Vot tak, mne prosto naplewat kanaka milletden bolsun o. Gowusy Gowusy ýazyşaly men şu wagt sizi diňleýän. Okey. Alişer wopros kto tebe blije Rossiýa ili Amerika gde tebe udobno žit? W Türkmenistane hotelos by mne tam udobno žit ne w Amerike ne w Rossii. Neme ol natyri zaçem meniň öz topragym bar meniň watanym bar. Salam aleýkum iz Çikago bro Alişer kak dela bro spasibo super hawa i tebe priwet iz solneçnyý Tursiýa diýeli Krasno Krasnowod Krasnowoddan Astrah Krasnowoddan Astrahanaça Horezma degişli bolan bolubiledi. Kakajan, karoçe bu ýerde Kakajan maňa söýüp ýazan i maestro otweçaýt da Kakajan Kakajan baran ne wagt ne ne watan habarlara habarla karoçe Kakajan baran ne ne watan habarlara gutardymy karoçe watan habarlary gutardymy Realno git-da ýebany w rot git şu ýanda bile blokirt etmedim şunaka dolboýoblary bara. Salam aleýkum sen nerden wystupat edotsaň Türkmenistandanmy ýa Türkmenistanyň daşynda wystupat edopsanmy? Men Tursiýadan durup şu efiri alyp baryp otypman. Ýol ýapyk diýdiňiz düşünmedim düşünmedim. Ýol ýapyk diýdiňiz düşünmedimmi? Ýol ýapyk garaňlar obratno çykyp bilmeseň Türkmenistandan çykjak bolsaňam deport goýarlar. Ýa konstitusiýa zapreşaýet o seniň peredwiženiýaňy engellemek bolar da seniň kanda aýdylady ony syýahat engellemesimi seniň haklaryňa giredi düşünesizmi şonuň üçin bazy ädil oturan zat adam haklaryny bozma bolady tak Türkmenskiý ýazyk lamaýyş Alişer nado odin ýazyk ispolzowat tolko bez obid. Bazar ýok. Nu men şunaka wot a a da seniň bu ýerde zadyňda a goýupsaň sen. Men şunaka bratan. Wot men kara maňa kara wot sen bir zada düşün a men 86 men 86-njy ýylda doglan Meniň, men kimler bilen ösdüm? Oruslar bardy, azerbaýjanlar bardy, armyanlar bardy. Meniň prям kaptalymda fok bardy da, wot eto po boksu, po kikboksu da wot. Meniň znakomlarym hemmesi orusdy, bilesem. Men üç ýyl russkoýazyçnyý şkolda okadym 29-da. Понимаешь? Как-то alyşdym men. Yani şunu orusça meniň agzymda. Вот сразу kyn türkmençe maňa geledi. Честно, вот чисто. Çisto türkmen dili maňa kyn agyr geledi. I mende ine wapşe köpeli gider. U ine şuna otwiçaýu. W zatýažnom režime bolady mende. Bir zada otwiçat etjek bolsaň. Bolady şunaka polka, kätde şifoner i bir giden polkalary göreseň, imенно şo situasiýa bolady. Tak. Alişer salam aleýkum. Maestro bile. Salam aleýkum. Bile Kakajan blokirowt edemen ara. Türkmenistandan. A что а что ты пропал, брат? Бро, что тебя так не видно было, Алишер? Бро. Вот все начал. Прямой efirler начал. Hawa. Milletiň Milletni sakgallar sakgallar kusok kusok bolup ýok bolup gidedi. Ha milletiňi saklaga saklarlar dedi kusok kusok bölüp ýok bolup gidedi. Diýok. Nu na danny moment bular äde otupdylar şunday türkmen halkyny k этому idýot owa kak dela brat spasibo spasibo düşündim eýwalla Alişer sen horazmly bolularda bolanda-da sen biziň bizim hemmemiz türk millet milletdiris ganymyz bir Ylymsyzlar muňa buny bilmezler. Soglaşuсь, Islam Kara. Musulmany nime obýedinýat ededi? Wera. Hristiany takže wera. Понимаете, вот что-то obýedinýaet ľudей, da? Цвет кожи tam, milleti, da ne na, men prosto вот этого ne priznaýu. Честно aýdaýyn. Klýanuсь. Şonuň üçin daway şu temany goýaly. Bu kak men Türkmenistan içinde bizleriň wapşe Çarjowyň özi oçin mnogonasionalnyý. Izwinýaýus. Lýuboý bir Çarjowlydan soraňlar, orsçany hem biledi. Men imенно gorodda ösdüm. Çarjowyň içinde bir giden millet bar. Tut bulujyndan tut da zadynaça, armyanlarynaça, Azerbaýjan, bütün milletden bar o. Şonuň üçin ne znaýu men wapşe ne priznaýu sen kaýsy nasiýadan. Ne interesno daže. Söýünjek däl ýekeje sorag soragyma dogry jogap berseň erkek ýalak ýaz Kakajan. Türkiýä gelen gelene näçe ýyl boldy drug? On sekizde geldim men. Assalamualeýkum Alişer eke normalnymy siz janyňyz sagmy? Blagodarýu brat. Azim blagodarýu. Minnetdar. Ýahşy. Dogry jogap berjekmi? Pažalsta ýaz. Hawa, jogap beremen. Ýasno, spasibo. Brat, arkaňda durjaklar bardyr. Sag, Paul. Pol, spasibo. Spasibo. Bu garaňlar, bize bir-birimize arka bolmasak, bu zadyň soňy ýok. Otwiçaýa. Diňe rusça gürle, efiriňe geljek köp. Türkmençe ýazsaňyzlar türkmençe jogap beremen. Ýesli budete pisat na ruskom, budu otwiçat na ruskom, nikakih problem. Eger-de siz türkçe ýazarsaňyz, türk türkçede jogap berebilirim. Yani sıkıntı ýok. Ot garaňlar, bir zada parh etdiňizlermi? Hormatly şu ýerde oturan izleýjiler, ine Kakajan. Abdyýew da smotrite imенно şu zada parh ediňler hökmedi goldaýan adam hökmedi goldaýan adam nikogda w žizni adekvatny sorag berip bilmedi. Hawa. Türsi içinde aýlanyp ýüridiler. Geçireslemen çü göt depine şuny tek zatlar ýazadylar. Parh ediňler şu zada. Ine şu Gurbana so Serdara soslary bar a. Efirlere gelediler diňe ine şunaka zat ýazadylar. Потому что adekvatny adam nikogda w žizni podderişt edip tok päli bozuk neadekvatnyý konçennyý adamlar ine şunaka ýazyp bilediler. Podderişt edip bilediler şunaka şunaka hökmedi. Meselem, i wot sizlere primer ine şu Kakajan Abdyýew ine şunaka adamyň biri wot sizlere primer bolsun. Lýuboý Gurbanasos gelsin, kim şu hökmedi podderişt etse klinus dotman niýeti bozuk bir kakoý-to ozaboçennyý konçennyý mneniýaly adamlar boladylar. Sen pikir edesem meni diskriminird edesem da naoborot adamlar naoborot splaçiwatsa edediler i naoborot eto po drugomu deýstwuýet bara. Mesem sen ýaz sen ýaz bu ýerde bir giden özbek myhmanlar bar başga adamlar oturan oruslar oturandyr sen bizleriň mentalitetimizi görkezjek bolasaň. Konçennyý bara. Sizler sizler sileňkitekler halkyň üstünden hawa dünýäi güldürip ýörisler bile. Bolýa wot men bilmän wzroslymy sen ne znaýu bara što za waspitaniýe nirde ösdüň sen kaýsy koýunlaryň arasynda kaýsy çölde ösdüň sen ýopty. Seni tutaýsam göni Türkmenistana goýberjek baryp aýlanyp gaýt. Kerim slenk tek deheraýy boýşy bara. Mesem bu aly ýoutub ýerde myhman alyp bilmen. Amma bir ýanda myhman alasaň tiktokda köp sizler. Sizler toka ekranyň arkasynda fake ad at bilen bir zatlarda ugražat edip bilesizler. Bugünmi men o. Sizler köp meniňki tek az. Düşündiň? Çyk aýt men palança palançaýew gelemen seni al gidemen i Türkmenistana al gidemen de. Ili men seni bir zat eden aýdybilesenmi aýdybilesenmi görüşibilesenmi aýdandan soň hä aýtmak bilen bolmydy bu görüşmeýem gerek egerde sizler mert bolsaňyzlar nam nado naçat Нам надо начать покопать, покопать под верхушку и сливать все ихние коррупцию и по, все, по всему миру распространять. И так как уже весь мир знает о том, что там тут открытая тюрьма. Да? Да, elimizden geldigiçe oturmaz. И на русском, и на туркменском. Стараемся. Поддерживайте, распространяйте. Sen ýalaka edip ýören adam Kakajan. Sag ol. Dogry ýazdyňyz. Jogap berjek diýdiň-ä. Eý, men bile ýene şony. Priwet. Nerişt etme. Olara. Spasibo. Priwit. Priwet. Aleýkim salam. Так, смотри, брат, из-за безысходности наши молодежь иду, идут, короче, на войну, брат. Да, biziňkiler и urşa gidip oturdylar. Просто bilesizlermi, тупо, давай men насчет этого aýry efir edemen. Тупо да вот Rossiýa gidip oturdylar гражданство almak üçin. И şu gün российское правительство, путинский, путинская Россия, да, вот aýdyp oturan. Graždanstwo aldyňmy, owa, wsё, daway git woýenkomada registriruýtsa et. Registriruýtsa etdiňmi, na front. Wsё. Na front. E bizleriňkiler liž hot na woýnu bara, liž by obratno Türkmenistana emes. Wot nado же do takoý stepeni halky bilen. Aý bile. Так, Алишер, почему простые люди вам грубят всем активистам? В чем это, с чем это связано? Почему так получается? Вроде сидишь спокойно. Gowy ýagdaýlar, спасибо. Alişer. Alişer it ürer, kerwen geçer. Dogry aýtdyňyz. Теперь смотрите, я коротко объясню. Это боты специальные, да? Это гурбанасосы. Ихние шакалы пришли, и они вот так дискриминируют etjek boladylar, ругаются. Şonuň üçin не обращайте внимания. Не обращайте внимания. Еще YouTube efirimi алло, не узнали они, да? Не знают, но сегодня не подключились. Если они подключатся, о, адекватные люди вот здесь сидят. Вот они здесь пишут, о, они по-другому и по теме ýazadylar, да? И спасибо, то, что такие люди есть. О. Слава Украине, свободу Туркменистану. Спасибо. Alişer agam nireden sen? Çarjok, Türkmenistan. Ладно, спасибо şu gün gelenleriňiz üçin. Hawa. Спасибо за лайки. И спасибо то, что поддерживаете, hormatly izleýjiler. И men bu wideo hazir çykady nesip bolsa. Translýasiýalarynda çykady. Soň gören adamlar обязательно kommentariý ýazyňlar, laýk basyňlar и paýlaşyňlar. Spasibo hemmäňize. Indiki efirde görüşinçek özüňize ýagşy garaňlar. Minnetdar.